Yurtdaky ykdysady ýagdaýyň partlamanyň bosogasyna, duranlygyna garamazdan haramda maymunlaryň sürüsünnäki ýekete goçun roluny oýnamagy alasarmyklyk bilen dowam etdirýär. Ministrlerdir, edara ýolbaşçylary bolsa, öňküsünden has beter, iki bükülüp, sırtlaryny çommaldyp, diktatorun gaşyna jynsy gulçulugy şekillendirýärler. Bu siyasi haramhana hakimiyeti haramdagyň ogluny tapşyrmak işlerin taýýarlygy bilen mesullanýar. Häzirki gün Türkmenistan döwlet guruluşynyň siyasi tragikomediýanyň ikinci bölümünün bosogasyna dur. Boşadyrmak üçin men ýaş prezident häzir ykdysady problemler bilen meşgullanýar. Men olar diýirdir diýip pikir edýän. Молодой президент. Прошло только полгода, и в основном занимаюсь развитием экономического роста своей страны. Öz wagtynda Berdimuhammedow tarapyndan aýdylan bu boş cümleler inni atasynyň ogluna miras geçmeli. Emme bäbeklikden miskin sokor derejesine ýeten serdar inni hem döwletiň içinde hem halkara jemgyýetçiliginiň öňünde hakimiyete real dalaşar hökmünde görkezilýär we ködürlenýär. Diktatorun yetişip gelýän aktygy Kerimguly köpüje de döwleti dolandyrmagyň miras düşerleriniň nowatyna dur. Dükanlaryň öňündäki üznüksiz nowatlara elleri rasiýaly ýörüte gulluklaryň işgärleri gödökçilik edýärler. Olar elleri goşhaltaly, ýanlary bäbek kalyaskaly raýatlary dükanlara goý bermeýärler. Bu göz çykkyn ýagdaý hemde ýurdun raýatlarynyň Türkmenistany köpçülikleýin terk etmegi diýdimler diktatorun tohumunu asla alada goýmaýar. Olar özlerini Allah Taala tarapyn Türkmenistan baky dolandyrmaly şahzada tohum we köpelmeli nesil diýip gaty ynamly hatap edýärler. Ey ilahi emine Adan yolu atlanalım Adan yolu